Men häzirde de hakyky bir wakan gürrüňersem hiçiňiz ananmaýaňyz. Men atam Titany ýok görünmädini aýtja. Şol gämi buza çarpyp gark bolýar dip. Ýöne sizem şu wagt ananaňyz ok, olaram şu wagt ananmandyr, diňlemendir, gaýtym dälimi bu dip gowuk etme dip kinoteatrdan çykaryp gowy beripdirler. Adam ýaşaly etjek boldy. Egerde ýörüýte adamlara negativni kommentariýa ýazmak üçin TikTok'a girýän bolsaňyz, gaýrat ediňde çağalaňyzyň suratlaryny goýmagda kiçijek çağalaňyzyň öz ýybylaňyzy goýun. Şu öz çağalaňyzyň suratyny goýubam, negativni kommentariýa ýazýan adamlar men üçin dünýäniň konçun adamsy. Sebäbi şo taýda şol adam öz götüni ýapjak bolýar-da çağasynyň üstü bilen. Öz ýybylaňyzy goýun, çağalaňyza seredip çağalaňyza ýigrenç döretmäňde öz ýybylaňyza ýigrenç döredin. Ana şonu adalatly bolýar. Düşünürip bildimmi? Jobsklar ýadyňda düşýän bolsa, şular ýaly klagen içip başlapdym, gorkadym. Ikije galy muna metişden bolup torýa. İçinde 10 ştuk var. Komentariyada yazıp sana satyanın akauntunu tapmadık deyip. Ana şu gelinin şu akauntu birden tapmayan bolsanız girip görəyin. Şu yazanlar var toşda içik görünsün ayda nähil näme diýenleriniz var. İçinde jobsklam 10 ştuk var. 10 ştuğun bahasam 300 manat. Inni kişeşliğiniz arasala ya diyenim hakikat. Kişeşliğiniz içeğiniz arassalaya ola 100% alıp içip görseňiz birinji ikinji günden uja bilersiniz onu. Onun yüzümde durtup çykýardy şu taýda uja şolar azally. Onun ýöne 10 sana az bolýar. Konkretni rezultat aljak bolsaňyz 10 az bolýar ekene. Men şonu özümde bildim. Minimum 20 ştukda işleňiz rezultat konkretni görýäňiz. Men nämesini gowurdym? Plusy içeňde maloçny kokteyl içenýäli. Ajysam ýok, turşsam ýok, zadam ýok. Tak što içeňiz kişeşliňizde problemaňyz bar bolsa 100% alyp içiberin. Kojaňyz bol daş asfitler demedýär menen aşana maýdaýyn. Ýöne 10 az bolýar. Zaten minimum 20 sanan işleňiz rezultat görýäňiz. Tak što namen içip gördüm. Rezultatyny aýtdym. Ýene 10 sana içilse, özüňiz ýene proba üçin 10 sanan alyp görüň. Nähil näme? Men haladym. Jobsklar menden size alıp ökünmedik zatlam gorkajak sebäbi bilşinstwo köplenç men bir zat alýany soňa halamok alanma ökünýän. Ýöne şu produktlar alanma ýaly ökünmedim. Bir reklama dälse men bulary aptawadan alym, bahtiýarlykdan alym, karoçe şolar ýaly. Ýöne egerde kojaňyz menkýaly jyrny kombinirowany problemli koja bolsa, büdjetni variant gorkajak size. Zyajan şular ýaly umwalkasy. Zyajan şular ýaly tonygy. Ananaň ýüzüňizde durtup çykagan bolsa, abeşime slatky ýa mene çykýar. Aýyrýar. 100% aýyrýar. Men özümde proba etdim. Zyajan dizdarandy. 100% gowy. Men şuny Modnica kosmetika magazin по-моему şo reklama edýärdi. Gördüm, ýöne men bahtiýarlykdan aldym. Atgawken alyp görüň, ökünmeýäňiz. Özüm men size aýdaýyn, bir aýyňyza da ýaşul. Wot. Soň ýüzüme hiç hili men baza bolman başlady. Çalýan tanalkalam oturman başlady. TikTok'da vizajistlarda köplenç görýärdim. Şunlanýan ekenler. Menem şunalym Farmstay'inki. Gatgow egerde siňem ýüzüňizde tanalkaňyz oturmaýan bolsa, atuşy. Şunu wapşe söýdim.
Şu produktsiyany vapşe söýdüm. Alex Avia'nın tanalkasy. Takkak men kojam jyrny bolan soň jopsikla men matwasyny aldym. Ýöne alanma barjygam ökünmedim. Bahasa mamatly. Özüm gatty gowy oturýar. Edil şu Alex Avia'nın nemesi. Fiksatory. Egerde nemetdik bol. Almanya'dan menem kiçikini aldım şu an. Şun yönü indi ulfun alacağım. Gatty gowy oturýar ýüzüňizde. Вот, пока что. Mama. Yine de gowjana hot koçuklar tapsam, jopsikla men siz bilen paylaşam.